Aşgabatda Türkiýedäki weýrançylykly ýer titremesinde ejir çekenler üçin milletin gumanitar kömek toplamak boýunça çäre geçirilýär. Sinçiler görnüşinden yerli häkimetleriň ruhsady bilen gurunalan bu başlangyjy gowy garşylasalar-da, ýurdun öz içindäki gaý-harasatlar, helakçylyklar barada ýyllar boýy dymylýandygyny, ýurdun ejir çeken öz ilatyna zerur himayatyň berilmeýändigine üns çekýärler. Hökümetçi Türkmen neşirlerinde 14 fevralda Aşgabatda yerli wagt bilen saat 13:00 17:00 aralygynda yer sarsgynynyň pidalary üçin haýır sahabat maksatly turistlerin kabul ediljekdigi habar berilýär. Maglumatda munyň Türkiýanyň viza ýüz tutuş merkezinde, ýagny Kuliýew köçesiniň 88-nji jaý belgisi boýunça geçiriljekdigi bellenilýär. Habarda hususan da galyň ýorgunlaryň gerektigi, olaryň täze we salafan bilen örtülen bolmalydygy aýdylýar. Türkiýanyň Türkmenistandaky ilçisi Togan Oral hem öz Twitter hasabynda bu çäre barada maglumat ýerleşdirip, şuň 14 fevralda söýgüleleriňiziň kalybyny yer titremeden ejir çekenlere adýalyňyz bilen ýyladyň diýen ýazgyny galdyrdy. Türkmenistanyň hökümeti 6 fevralda bolan 7,18 balyk yer titremesiniň izi bilen Türkiýa ynsanperwerlik kömegine hem iwerdi. Sinçiler Türkmenistanyň bu ädimlerini gowy garşylaýandyklaryny, emma bu hili himayatyň ýurdun durly hadiselerde ejir çeken öz ilatyna ýyllar boýy berilmän gelýändigini aýdýarlar. Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Alşer Sahatow häkimetleriň Türkiýe üçin gumanitar himayaty gurnamak çärelerini bu ýagdaýlaryň halkara jemgyýetçiliginiň üns merkezinde bolmagy bilen baglanşdyrýar. Türkmenistanyň alyp barýan siýasaty uly bir teatr, oýun. Şünkü Turçada bolan bedbahtçılık bu ulu bir göz öňüne zady serdi. Bütün dünya muňa seyretýär ve ýene bir aýdyşymy alyp bularyň alyp barýan Türkmenistanyň alyp barýan siýasaty teatr. Bu häzir bonus kazanma uğrunda. Ol mundan 3 ýyl ozal Mare we Lewap vilayetlerine gelen güýçli harasat döwri türkmen häkimetleriniň bu barada dymandygyny, hatta itilendik maglumatyň syzyp çykmagynyň öňüne almagy tinansandygyny ýatlap geçdi. Sol pursat ejir çeken ilat häkimetlerden himayatyň ýokdugyny, helakçylykly netijeleri bilen öz başlaryna galandyklaryny aýdypdylar. Galy berse-de ejir çekenlere beren material goldaw bilen baglylykda galpdygy aýdylýan aýplamalar esasynda tutsak edilen raýatlar hem boldy. Ýadyňyza düşen bolsa, Mary Lebap vilayatynda Tupan bolanda, Daşoğuz vilayatynda kömek toplanan ýagdaýynda adamlar, kömek toplanan adamları sorucu oval gittiler, komitet işçileri. Ondan sonra Oğuz Derneği'ni açtılar, vatandaşlar bolup Oğuz Derneği'ni açtılar İstanbul'da, Türkiye'nin içinde. Onu da bastır bustur içinin aktivistlerini urup, teşkes yetirip, gorkuzup, çağalarını gorkuzup, bastır bustur bilen yaptırdılar. Ondan sonra Ukrayna'daki bizim studentlarımızı kömek eden bir biznesmenimiz var, adı adından çıktı. O kostümcal var, dikyen bir oğlanımız vardı. O da kömek etti. Onu da bastır bustur edip öýündekilerini sonraga çekip, yani şu etyen oyunları raýat jemgyýetçiligini döretmejek bolup etyen işleri. Aşgabat Türkiýede bedbahtçylygy duçar bolanlaryň arasynda Türkmenistanlylaryň hem bardygyny boýun alsa da anyk ýa-da goly sanlary äsgär etmeýär. Türk häkimetleriniň 14 fevralda irden beren maglumatyna görä, yer titremede helak bolanlaryň sany 32 000-e golaýlady. Bu aralykda sosial turlarda Türkmenistanyň ulanyjylar tarapyndan yer titremede ölen türkmenler barada paýlaşylan maglumatlar peýda bolýar. Türkmenistanyň Türkiýedäki wekilhanalary bular barada kommentariýa bermeýärler.